Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar, hormatly dostlar, hormatly TikTok görüjüler. Bugün Taparmara Türkmenbaş etranyň fiýlalanyň, maşgalatynyň hormatlanýan ağamyz, Meylis ağamyzyň gülşürüni gelenjemizin mehriban perdendi olaryň döwletli maşgalatyna kemale gelen dädewajygymyzyň 1 ýaş doglan güni üçin surpriz hyzmaty Jeyhun Production bilen birlikde ýola düşdi. Dädewajygymyzyň 1 ýaş doglan günüň geçirilýän ýeri etranyň iň bir naýwaş toýhanalarynyň biri bolan Kejebe toýhanasyna häzir dädewajygymyzyň doglan güni 1 ýaş doglan güni ähli mehribanlaryň gurşawyna dowam etip dur. Biz bolsa onuň mehriban daýy Russiýa döwletinde zähmet çeken Ağamrad ağamyzyň adyndan Meylis ağamyza gülşürüni gelenjemizde galy berse-de dädewajygymyzyň gutlap barýas. Ýene bir bellemeli zat, häzirim Kejebe toýhanasyna Jeyhun Production ustad operatorlary bugünkü dawarany ýazgylary geçirýär. Biz bolsa netip bolsa häzir baryp Ağamradyň adyndan ýolunyň owadan gutlaglary, owadan sowgatlary goşurýar. Siz bolsa bu zatlara gözüňiz bilen tomaşa edýäňiz, şatlanýas, şatlyňydam siz bilen paýlaşýar. Ýürüýte şu dawran şanyny aýratynam dawramyzyň sebäpkaryna dädewajana bir surpriz bar ekeni. Häzir Jeyhun Production'yň alyp barmagyna surpriz hyzmatyny sahna çagyrýas we şol owadan pursatlarda hemmämiz birlikde fin edýäs, tomaşa edýäs. Multfilmiň gahrmanlary bilen birlikde sahna gelýär surpriz hyzmaty. Ay tulma, çok sağ olun. Fakat hoş gördük diýär. Aşdyna. Nerden sağ ol, sanyň sağ bolsun, minnetdar. Assalamu alaykum. Meylis ağamyzyň gülşürüni gelenjemizin döwletli ojagyny, toý taşagyny fiýlap, hormatlap, dawara gatnaşýan hormatly mehmanlar hemmeňizi toýly günde döwletli maşgalada hoş gördük. Işleriňiz hem şahtyňyz açyk bolsun. Birinji bilen dawaraň sebäpkärlerini dädewajygymyzy, Meylis ağamyzy gülşürüni gelenjemizi tutulýan toý bilen Tüýsürekden öz adymyzdan gutlaýas. Ene mehribanlar, Russiýa döwletine iş saparyny dowam etdirýän bugünkü dawaraň sebäpkäri dädewaýyň mehriban daýysy bar. Ağamrad ağamyz bir näçe sowgatlar ýollady, gyzgyn gutlaglary ýollady. Allah zany perdendiňiziň ýaşy uzun bolsun, gerçek ýigit bolup size ýene atasyna halkymyza gahrman, arkadagly gahrman ferdarymyza gerekli wefaly ýaşlar bolup ýetişmegini tüýsürekden arzu edýäs. Sowgatlaryny gowşuraly. Ilki bilen sebäpkärimize ýürüýte daýysynyň sowgaty bar. Çapak salýar, belkinji sowgat üçin. Allah zan gülü oýnap içinde ýaýnap gezmek nesip etsin. Berekellah. Hemen mehriban oýasyna gülşürüni gelenjemizde Ağamradyň ýürüýte gülşemen sowgaty. Berekellah. Minnetdaryny ne dädewaýam sowgatyny aldy, gülşürüni gelenjemizde aldy. Ýöne Ağamrad bular bilen hem çäklenmedi. Meylis ağa, sizden boş goýmady. Size hemmesinden hem beter, hemmesinden hem uly 100 Amerikan dollary ýürüýte Ağamradyň adyndan netip etsin. Toýa soň. Hemme mehmanlara da 2 sany panda özüňiz paýlaşyp alýaňyz. Şapak salýar. Daýdagy meňder ýegenler gaýa, könüleriň sözü bardyr är daýa. Daýyňdyr ilki sirje gulpaňy, daýyň köpmi, gögeziň telpeňi. Daýyň şiir bolsa, sen dagyň bürgüdi, seni ýykyp bilmez bu dünýäniň görgüdi diýär şahirlerimiz. Ene körpejejigimizem daýlarynyň saýasyna, bagtyar atenesiniň saýasyna güli oýnap bagtyar ýaşlar bolmagyny ýene bir gezek tüýsürekden arzu edýäs. Ene näme diýär? Tiken bolup çümseň meň tenimçüm. Islenlik daşyňy meň üstümeň. Olara çyrag bol sen maňa tüm. Anjadyp düşseň meň ýüregime düş. Emma balalarmy ağlatma durmuş. Maňa düşsün köteli ýollaň akymy, prezidentlerime bagış bolsun ýakymy.
çektirip çağamın çekcek yükünü al canımı olan ömürlerine koş emma bağlalarımı ağlatma durmuş bu paları yetsin eklegen ene İyil gününe olsun sıyınmazak pena bir gün etselerem yalnışıp güne koy meninki olsun edilen gargış emma bağlalarımı ağlatma durmuş Allah zan perdentlerinizin dine gülüksünü şahatlığına şayat olmak nesip etsin. Onu sizem mine mehriban doğununuzu bir minnettarlık sözlerinizi bildirip bereyim. Bastına. Sağ ol Amrat. Allah'tan aytın. Sana da şeyle toylarını eteyim etsin. Ağmırat doğanım. Sağ ol eden soğutlama. Toyunna aysın oğlu gidin toyunna. Sağaman işlep sağaman gel aramada. Sağ ol köp köp. Köp sağ olun. Bir şapak salalı yengini Bahtiyar Atenetinin azayip ardular için. Başka ardulara koşulacak var mı? Bastına. Ağam Ağamrat soğuğuna sağ ol. Sağaman işle. Denem sağaman öymüze gel. Köp sağ ol. Inni hemme mihmallar bir azrak ünsünü saklayın. Şöyle cemlenşiptir da başka da gelecek olsa gelsin. Hemmemiz dengine uzak yaşa dikir. Şuna hemmemizin yüreğimizden şu sözleri kaytalanıp dur. Hemmemiz dengine men üçe şeyle sanayan uzak yaşa dikir. Oturan mihmallar sizem isteseniz oturan yerinize kıyır veliyeniz. Sesiniz şöyle yeter diyseniz. Anana tayar mısınız? Mehrimanlar tayar mı? Üçe şeyle sanayan uzak yaşa dikir. Düşündünüz mü? 1, 2, 3. Hani özünüz için bir el sarpın onu. Berekeler, zarına sağ olsun. Onu indi nam etmeli, dine tans etmeli. Köp sağ olun, gedegi beyem şaga siriyas. Sakat sağ olsun aydiyas. Onun ama hemme mihmanlar sahnamıza tans ediyalar. Oğuzan aydımları vetse, buğunda varamızın hizmatında olayan meşhur aydımşımız Dövran Nuri ifade varanı. Devam ediyar, ehli mihmanlar olsa tans meydanşa, tans şağıriyas. Diyar
Türkiye. Hadi delikanlılar. Yine. Devam ediyor. Sağ. Yine.